Bilşimiz ýaly türkmen halkyna 7 hazynanyň biri hasaplanýan towguy köpeltmekde, oň et önümlerini, ýumurtgalaryny il günümizde ýeterli bakalardan hödürlemekde ýurdumyzyň telekeççileriniň bir näçe kärhanalary hereket edýär. Şolaryň birem Qaky etrawyna yerleşýän Röwşen Rahim Daýhan hojalygynyň guşçuluk toplumydyr. Döwrebap guşçuluk toplumyna towuklaryň müňlerçesi ýyt edilýär. Bu ýerde tovuklary iýimlemek, suw bermek we arsaçylyk işleri doly awtomatik usulla anyp barlýar. Toplumda towuklar iki wagtyna iýmitlendirilip, olaryň hersi 90 hepdäniň dowamyna 400 çenli ýumurtga bermäge ukypdylar. Goşçuluk toplumynyň ýyllyk kuwaty bolsa 30 million ýumurtga öňürmeklige barabardyr. Tovuklaryň saklanýan ýerleri ortaça 24 gradus derejede saklanýar. Toplumdaky jüjüleriň saklanýan ýerleri 35-36 gradus ýyllyga çenli gyzdyrylýar. Ýyt edilýän jüjülere berilýän im 10 gramdan başlap her hepde 5-10 gram köpeldilip 115 grama çenli artdyrylýar. Ýaş jüjüler 90 günlük bolanlaryny ýürüte keteklere geçirilýär. Olar 20 hepdelik bolanlaryny bolsa agramlary 1300-1400 grama ýetip köpçüliklerin ýumurtga berip başlaýarlar. Kärhanada bary bolan tovuklaryň 92-94 götermi ýumurtga berip öňürilýän ýumurtgalaryň ortaça agramy 58-62 grama barabar bolýar. Toplumda tovuklaryň esasy iýmiti soýa, mekkejegon, däne, gataşykly buğday, az mukdarda arpa we buğday kepeginden taýýarlanýar. Şeýle-de iýme, vitaminler, mineral maddalar, amino kislotalar kökmany ýagdaýda garlýar. Kärhananyň agdy bir işgärleri şeýle döwrebap guşçuluk toplumyna zähme çekmäge döredilen mümkinçilik üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanymyza alkyş sözlerini edýärler.